Kadırlı vatandaşlar. Men şul videomda hukuk koruyan edarlarını ilgilönüsüm gelýär. Birinji bilen polis işgärlerini sağ bolsun aýdasym gelýär. Şul bizim halkymyzyň agyr döwrüne, agyr ýagdaýyna bular tutsak edenine bir-birinden izolyatora salyp gynamaýanlaryna we halkyň ýagdaýyna gowy düşünýänlerini sağ bolsun aýdýan. Sizin kanun söýýär we akylly hereketleriniz bizi wondurýar. Sizin amaranızda paraxorlar bar. Ol dogry, ýöne sizin köp işgärleriniz gaty arasa, pek yürekli, öz halkyna hyzmat etjek adamlardyr. Siz bolup geçýän zatlar gowy düşünýäňiz. Türkmenistanyň ýagdaýyny, ykdysadyýatyň çökünini, size sakrashynyň geljekdigini, bular belli zatlar. Bir kanun saylanan Türkmenistanyň prezidenti Tezda Berdimuhammedow Türkmenistanyň ykdysadyýatyny çukurdan çıkarıp bilmeýär. Bilmeden okuýam ýok. Muň toporlaram ýok, spesialistlaram ýok, analitik gruppasam ýok. Muň top menajerleri ýok. Bul diňe $30 soňmal ýere $200-300 soň adamlaryň pullaryny oglap öz kezzapçylygyny edýän adam. Haçanda sizin aýlyklaryňyzy galdyrjak diýse, önünün 10% galdyrar ve 30-40% işgärlerini sakraşyny eder. Sebebi bizim Türkmenistanymyzda daşar ýurtdan gelýän pullar gaty petelli. O möçberi gününden petelki dotýar. Mysal üçin sizin pudaňyza goýulan büdjet azalky dotýar. Sebebi mümkinçilik ýok. Ol sakraşyny etmäge mejbur. Sebebi şun döwleti dolandyrjak metody bizi diňe çökerýär. Egerde ýerine başga bir ukyply adam bolsa, onu sizin aýlyklaryňyzdan galardy, sakraşynar bolmazdy, bütün pudoklar galyp başlady, Türkmenistan galyp başlady. Bu bolsa tersine diňe çukurak bolýar Türkmenistan. Şonuň üçin sizde entek sakraşynlar köp bol. Sizin Türkmen halky ýaly şu agyr gününe düşersiňiz. Şonuň üçin sizin şu günleriň tizden geljekdigine gözüňiz ýetmeli. Sizin ýadyňyzda bolşýaly Samsyk Niyazow telewizorda açyk İçeri İşler Ministrine bir gezek diýdi. Menden näme pul sorýan? Puduny saklap bilen okmy? Halka seret näçe adamlar gezip ýör. Şurada näme al bilen okmaya öwredeýinmi diýip. O diýmek, şu diktatorlar sizi paraxorçuluğa, halkymyzy gynamana iteredi bolýar. Ne de Niyazow, ne de Berdimuhammedow ikisany diktator bir zada düşünen ol. Bizim hukuk koruyan edarlarymyz hukuky korumaly. Şonuň üçin birinji bilen şunun aýlyklary ýokary bolmaly. Biz hukuk koruyan edarlaryň işgärlerini minimum $800 ýokary tölersiz. Sebebi bu samsyk prezidentler düşünen ol. Egerde hukuk koruyan polisler, prokuratura işgärleri, kadetdäki işleýän adamlar aýlyklary pes bolsa, bular mejbur bolýar paraxorluk etmäge. Bular mejbur bolýar şol paraxorluk sistemany gorlamana. Haçanda biz polis işgärlerine, prokuratura işgärlerine, kadet işgärlerine yeterlik derecede aýlyk berip başlasak, minimum $800. Onu bular paraxorluklaryny aýrarlar. Onu bular diňe öz wezipesini, öz işini doğru şertde yerine getirirler. Bular kanununa seyrederler de kanunu hemmelerden talep ederler. Kanun bozmazlar. Onu bizim halkımız şulara sıyla hormat koyar. Onlar halkımız içinde ulu avra kazanırlar. Bütün dünyada şol şeyle polis, prokuratura işgärlerinin, kadet işgärlerinin sosyal garantiyalar olmalı. O diýmek näme? Polis işgärleri, prokuratura işgärleri, giýjegli işgärler. Onlar gıytka vaqtda pensiya çıkmalı. Onun pensiyası yeterlik derecede olmalı. Şu arkın daşırıda din zamana bark gelir ýaly. Arkın yaşap halkın içinde avreli ödürmüşün devam eder ýaly. Şuraya şertler bolunno biz öz döwletimizde kanunlary hormat goýdurup bilersiz. Polis işgärleri, prokuratura işgärleri, kadet işgärleri bizim Türkmenistanymyzda kanunlara hormat goýdurar ýaly ederler. Paraxorçuluk adalar
Hawa paraholçuluk hem yerde bolar. Yöne az bolar. Onun öğülleri nadzorunu službe edip öğüller taparlar, parahollar öğüller ayırarlar. Bu hakiki polis, hakiki prokuratura edarlar bolar. Halkın tarafını tutyan, kanun taraflarını tutyan. Men öňkü çykyşlarymda da aýdyp geçendim. Bizim geleceğimiz polisler bağlı. Bizim halkımızın demokratiyada yaşayacağı dini polisler bağlı. Polis işgärleri, siz kanun tarafını tutmalı. Siz halkın tarafını tutmalı. Siz bilýäňiz, eger siz halkın tarafını, kanunun tarafını tutsanız, bizim halkımız size müneste edip qaytarar. Size hormat koyar. Sizi silar. Bizim teýärde gurjak Türkmenistanymyzda, demokratik döwletimizde siz esasy rol oynarsınız. Siz kanunlary berja edersiniz. Siz beýleki adamlardan kanunlary talap edersiniz. Siz bizim halkymyzdan mysal bolarsınız. Sizin hem çağlaryňyz var, sizin hem enatalaryňyz var, sizin hem dogunlaryňyz var, sizin hem garyndaşyňyz var. Olaryň teýärde demokratik, baý döwletde, adamlara hormat goýunýan döwletde, kanunlara hormat goýunýan döwletde ýaşatlary gelýär. Siz şolaran pikir edin. Siz halkın arkasyny tutmaly. Sizin hem geleceğiniz Türkmenistan bilen bagly. Siz hem bizim halkymyz. Kezap Berdimuhammedow öz tohum bilen gaçar. Şol gaçşak samolyotda size yer ýokdur. Siz bizim halkymyz bilen Türkmenistanda galmaly bolsaňyz. Şol zatlara aklyňyzy aýlan. Siz halkın arkasında ýeketek güç bolmaly. Biz size inanýarys. Biz size hakykatdan umyt edýäris. Sag bolun, aziz vatandaşlar.